Salam, salam hormatly yurtdoşlar. Bugün 23 mart 2026 ýyl. Şuň düň siz bilen başlanan söhbetdeşligimiziň dowamyny etmekçi bolýan. Sebäp başlarsyňyz saglyk ýagdaýym derhally çykyp gitmeli boldum. Öňe ýygyň soň saparagy tematikasy bilen dowam etdirdi. Şol soraw jogap programmamyz. Garrylyk bir ýandan, keselçilik iki ýandan, näçe güniň uýkusuzlygy gyzgynmam galypdyr. Gaty güýçli onuň. Kän oturup bilmedim dün bedenim sakladynak. Onu çykyp giderim, has amatly duýdum. Şumalam özüm kän gowdýamak ýön. Mesela wajyp onu gözüňe tutup ýurtdaşlar şuň size aýtmaly, dün aýdyp geçmedik, zatlamy aýdyp bereýin, hem size netije çykanmak üçin has ýakyn ömde anyk görüňleri size ýetirmek üçin ýene ekrana geldim. Başlarsyňyz dün şol efirden soňra giýje ýazypdyr, onu bir ýylleşmek. Hamrada näme ekranyny çöregi otuýmy diýmek. Ýok, ýurtdaş, men çörege ýemek, ýöne şol bokurdum, sanna tutanna, o dermalla bilen bir hatarda bizde türkmenlerde dalçyn diýilýär, emma rusça söz şol gvazdika, şol çöpüni çeýneýän. Şoň üçin şol çeýnäp oturan, şol gvazdika, şol çöpüni çeýneýän. Onuň üçin başlarsyňyz, hep onu almadyk bolsa dün goýberjek gälle tesim şu günüm kendi döle Napoleon'un adı başardygyndan size öz pikirlemi ýetirjek bolayım. Seredin näme bolup geçdi? Indi bir saýlawlaryň geçirijegi baradymynyň iki hepde ozalam hiç kimi hiç tat aýanda. Ýemma şu zatlar bilen halkymyz iki aý öňünden bilmeli. Näme üçin iki aý öňünden? Kimin öz halkymyzyň her bir saýlaw uçaşlaryna bahbidin gowrajak kandidat gelip halkdan ya halkyň şu taýda belli bir saýlaw okuryna ýerleşen edarasyny, karhanasyny, guramasyny şolaryň içinden çykarylan kandidat şu bütün şol saýlaw okuryna giren her bir iş kollektiwi bilen ýanky ýaşaýjylar bilen umumy ýygnaklarda duşuşmaly, aýtmaly, ine men şular ýaly işler etmek maksadym bar. Eger siz meni deputatlyga götürseňiz, saýlasaňyz ýa-da manasip görseňiz. Ondan şondan soňra men bilemek şuň Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykdy şu halkyň içinden saýlanjak kandidat näçe adamyň sesini toplamaly öz üçin. Ene biz şunu münasip görýäs, ýa-ni deputatlar diýip näçe adamyň sesi gerek, pasportyny mesela bilen danalary hemme şykady ýazylan, aşagyna da gol çekilen. Ene şonça adam 200 gerekmi, 400-mi, 1000-mi belli de, men onçasyn şunu aýdyp biljek. Ýöne eger halkyň öz içinden çykaryp aýdan bir syrgyndan ýa köçeden saýlanan adamsy deputatda kandidat boljak bolsa, onu şular ýa tertipde ses ýygnalyp, ondan şol sesleri bukça salyp merkezi saýlaw okurynyň ýa-ni Aşgabatda gurulmaly. Emma edaralan, karhanalan, partiýalar teklip edýän adam, olar öz içerki ýygnagyny el galdyrýaly şu kandidat diýip ugradýarlar. Olar mümkin. Ýöne şunu iki aý öňünden başlanýan prosedura edilmeli işler, kanunyň bize diýýäni şol. Etmeli borçlarymyz şondan ibaret. Ýöne şu zatlaryň hiç birisi edilmedi Türkmenistan. Owalym şol ne formal terde kimi isteseler getirdiler, goýdular. Ýöne hiç bolmany iki aý öňünden ıglan edilýärdi. Ene bilen suratlary, ene bilen saýlaw, ene bilen halk bilen duşuşdy. Näme diýip ýalanam bolsa şoňa çyny berimsiz ýalan sözler. Ol halkara jemgyýetiň
anına täsir etmek üçin yalan habarlar çykarýardyr. Bu sapar gösgöni, ene edebilşim şu diýip. Ene papasy diýen Gurban bolu Hytaýa gitdi 17-nji 19-njy mart aralygynda. O tak bardy, Hytaýdan hara isläp bardy, dep muňa Amerikada basyş edip dur, ýemede Israýla bu ikisine de ozal leppe edip beren Gurban bolu uruş turdy. İran'ın içinde bir haraya özlep Putin'e yututandı. Putin'in barhanı gitti Hytaýdan kömek soradı. Olum bardy. Bular Hytaý bilen ortaya Gurban bolyny oýnaýarlar, bilýärler onu gorkakdygyny, zöwretdiğini. Ene barıp ýurdun hemme baýlygyny berip gaýdan şolaň diýen bahasyndan ýa muhtundan. Gaptar bilen ýene de bir Türkmeniň bir gyýratyna malyk gidýär, ahyrteka tohumyndan bolan men ýene aty. O çoňal aty ol 2014-nji ýylda da ýam soňra edip de sizin pine. 12 ýyldan soň ikinji aty ekidi. Ol atlanan her biriniň bagasy $10 milyon. Ýani bir atnamy bir Gurban bola atasynyň mirasy alan athanadan çykan atny ýok. Ol ogurlyk at, kimiň aty, ol geldi karysyň atlary. Bu atlanan tohumlayan şu dilege aýdyn Türkmenistan diýip aýtman bütün dünýä boýunça tohumlyk ahal teki atyndan ana ýazylşyna göre 660 sany jemi ahal teki aty şu kun hasap alınýar bütün dünýä boýunça. Ol hiç adam däl. Ol aýdylýan sanlar ol 660 sany bedew öňkü zamany Türkmeniň aýdyl bir etrabynyň içindäki yerleşen halkda vardı. Ýöne şuňku meniň gyryp ýok edip guturdyp ene jemi bary şol ýöne olam Türkmenistanda esasan ana Arap şeýhlaryna Amerikada warlarça ýüzlerçe milyon tölen alnýa ulatlar. Owadan geçkinden geçik. Bolýa. Bu bardy o taýda sizin filmden el gysysty, ýygnak geçirdi. Ondan o taýda şol gaz bardy kampaniýa var. Hytaýynky. Ine şol Türkmeniň hawanarymyş, ine şonu çykarýarlar orada. Türkmene ýanky şu gora bolup biljek, o şol garant bolup biljegem şol Türkmene. Gurban boly ýa kemaklygy däl, halkymyzdan da. Ine lükgölügine Türkmenistan Hytaýa we Orsiýada tawşyrly diýeniň alamaty çykýar şu taýdan netijede. İzine dolup geldi. Gelmänede ýemede ol ýanky men onuň ol öýler Türkmen portallarda men olar Türkmen savralyan ol ýalançy programy ol aýdýa ene diýe biziň milli liderimiz geldi o ene ştaýda çykyş etdi. Ene gutlady we pagelen günü bilen Serdar Berdimuhammedow olam halkymyzyň öňünde bitiren Ulluhan uludan uly işleri var. O sağ bolsun näme öz adymdan hem halkymyzyň adyny Gurban boly görleýär. Ýeme bir emmasy bolmasa guýrup bärde neýlesen diýe Türkmeniň bir sözi var. Başly. Beýle diýiligi, şu näme üçin beýdip käkelä otur diýen soraw özüme bir ene ertesi günem çykarýar saýlaw geçirmeli aýyň 29 martyň. Hani bu halk? Hani halkyň pikiri? Hani halkdan soralan razylyk? Şol adamlar gelmelimi? Meclise gelmeli dälmi? Sebäp döwletiň islenlik döwletiň diňe Türkmenistanda islenlik döwletiň kanuny durumuny, onuň gelejegini, o döwletiň bütewligini hem de ilatyň hak hukugyny goraýan ýeke esasy gurama olam meclis. Inni oňa da islenlik geldi geçeri Gurban bolyň barmak şommaltpa bilen şoňa görkezse şol gelip oturýar. Ene 2007-nji ýyldan bäri şeýle ondan öňem niýasyň ömesi bilen gelerdi adam. Ene boldy. Enne biz ýenem 6 günden bugün 29-njy 6 gün 6 günden ýurtdaşlar men goşadyrnak üçin gutlap bilýär. Ene
eger halk sesini çıkarman otursa, Gurbanuly kim görkezden bolsa şolar gelip şuňky beýhep belen ornuny şolar oturmaly gelecekki 5 ýylda. Inni diýilen söz bar ya, edilen hereket bar. Niýaz öldürilenden soňra ay ine biýas prezident ne gül ýalydyr, ýurdu dolandyr, näme dip maňa da dumly dostan jaňatdylar senin besedäý dip. Ana özüni görkezdi. Geçen 18 ýylda halkymyzyň gören gönünsli güni barmy? Ýaşan ajaýyp durmuşy barmy? Gelejegine bolan bir umyt barmy halkymyz? Ýok, hiç berdi. Inni ol dogmasyny getirdi. Olam inni çykyş edýär. Ay ini özüm näme gepleýän görkezdilen atýan agdyny mümkinledipdi. Oň ornuna şol iki sany şol türkmen sawralyňky hemde bir watan satan programasyny iki sany ýaş jowan şol Gurbanulyň ornuna da, oň oglunyň ornuna da, meclis agdalaryna da, häkimniň ornuna da diňe şola görülýär bolly oturdy. Anaklar diňe el çarpýar. Näme diýe, näme dilli, hiç bir halka düşünüş berilen ýeri ýok. Enem hayran aýarlyk ýagdy. Bir goňşy döwletinde uruş edipdir. Senin bärde halkyň äsgermeni edip bilşim şu diýip meni halkyň depesine şänik döwleýän bolsa, döwlüwemdir. Şonu biziň halkymy kabul edýän bolsa, günä kimde onda? Elbetde şu günä biziň halkymyň özünde. Men ozalam bir näçe gezek aýdypdym. Şu halkara guramalarym kakılmadık kapıs kalmadı, girilmedik yerim kalmadı, yüz tutmadık yol başıyım kalmadı. So Birleşen Milletler Guraman yol başıtından ta devletin prezidentlerine çelli, premier ministerlerine çelli. Ahli Avrupa devletlerine, şol sana Amerikankan. Birleşen Milletler Guraman, Helsinki deydi, näme deydi, bu hak hukuk goruyalar, öwran oğullar çögedip yüz tutuldu. Türkmenistan babatdy, halkymyz babatdy. Halkymyzyň şu agyr ýagdaý şerti bar. Eger kömek ýok, birincide näme üçin bular komissiýa uratyp ýerine barlak görmeliler. Şu men aýdandyklarym barmy ýa ýokmy? Onu hem Türkmenistan Niýazyň döwründe de, Gurbanyň döwründe de, oglunyň döwründe de ýurduň içine daşary ýurtly komissiýalar salanaklar. Ol pandemiýa döwründe 2 tane aýal gelip gitdi sereden bol pandemiýa ýok diýen ýal. Ene bulara da bilemek agramyna göre haltalap dollar berip uradan bolmaly lazım ýymdyr. Başgaça bolup bilener ýoksa olur üçin adam şol kesellen pandemiýadan wepat boldy. Ana şeýdip bular ýurdy petikläp sakladylar. Ikinji tarapdan her bir adam sonra berýär ýa hara isleýär. Bize näme üçin Amerika kömek edenak, Ýewropa kömek edenak, ýa Orsiýet kömek edenak, ýa ýene bir görlähet. Şu özünden başga hemme kişi pikir edýär, türkmen şunu kömek etmeli. Ine bizini ejer çekýär. Maňa da barın gapymda 30 ýyllap maňlaýma dikilip gelen zat 30 ýyllanyň gowra haçan öz halkyny, öz hak hukuky üçin ayağa galanmaly, öz hak hukukyny talap edemeli, biz şoň arkasynda durarys. Ondan märde agyrsyna çydaýan bolsa halkyňyz müň ýaşasyn. Biziň gapymyzdan beýdip şular ýaly haýyş bilen gaýrat etdi inni gelme, bar energiýany, ýagdaýyny, saglygyny halkyňa sarp et, şolary düşündir, özleriniň hak hukuky üçin göreşmeligini. Ine bir ýerde däl, 10 ýerde däl, 100 ýerde aýdylýar. Onu başardığımızdan Türkmen dilimizde halkımıza düşündük geldik. 30 ýyldan gowrak şonu Azatlyk radiosyny 1990-njy ýylyň may aýyndan bäri hasaplap görün 36 ýyl. 36 ýyl halkymyza şu bar bolan ýagdaýy, ýurtymyzdaky bar kemçilikleri hökümet özüni atlandyrýarlyk edýän we etjek jinaýetlerini aýdyp geldi. Ýük häzirim şo duran ýerinde. Ütken zat ýok. Yani biz pida berdik bir topar adamlary ine şol zalim rejimiň eline. Ýok edildi. Atsy sorsuz ýitirildi adamlar. Yani beýle değilleri asla üns vermeliler, ýurdun içindäki problema diýip düşünmeliler.
Her birimizin borcumuz, öz etmeli işimiz var. Sen etmesen, men etmesem, ol etmese kim etmeli beni? Ene soru. Ene şuun kuun dirap dur. Yine de soru bizim halkımızda değişli var. Näme üçin? Şu maldymı oturmaly. Biz islendik Ýewropa döwletine şuunam ýer tutup bilýär. Tutarsam, siz çykyň, çykmaň, öz hakyňy talap edin, etmäň, biz öz başaranmyz edýär. Edibem gelýär. Edersem, ýöne siz halk bolup näme üçin dymy oturýarsyňyz? Siz adamla bir düşünjek bolun, sizi nähil girdaba sokdular. Bu dünýede cehennem mar bolsa ene şol. Türkmenistan şulkun. Eger bu dünýede şu mahal şeytan mar bolsa, ýa-da Izrail bar bolsa, hana şol halkyň tepesine garga oturan rejim. Şu rejimi ýeňseden saklap bolan ýüpün çekip oturanlar bar. Dörlü döwletlerde. Ene şolar. Siz pikir edýäňizmi? Ozal hawa Niyaz öldürülenden ayna Gurban oğlu Yas prezidentine Gulyalı var, Gulyalı Yas artıp sizi susuz akıtıp susuz getirdiler de. Geçen 15 yılın tavırı. İnnem oğlunu getirdi. Bilema oturun 4 yıl. Yenim ne oturacak? Näme eden poh işleri var şulu atalı oğlum. Geçen 18 yılda. Yani has aylığın sıvadı men size aytıp beri. Gelecekde size nämen garaşýarly, onuň özüňiz düşünüşi berin. Özüň araňyzda netije çykararsynız ýurtdaşlar. Mene ýa şu düýün öňün 3-nji gezek eşitdim. Şunuň ýa Türkmen portal diýip aýdýan Türkmen sabrary bar. Şonu aýtdylar, 3-nji gezek şu programmada ýöne beýleki ýerlerde daýdylar, öňkü sapar ýöne soňky gezek şu taýda çykdy. Ine bizim hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 2052-nji ýylyň planyny çyzdy, tasdiklady we şoň üstünde işlemeli edildi diýe. Ýurtdaşlar, bir pikir edip görün. Bugun 2026-njy ýyl. Ol atalogul bilema nähil çilim çekip o netije gelip durdylar. 2052-nji ýylyň planyny tasdiklap otylar. Döwletiň ösüşi, milletin ýaşaýyşy. Aýho, millet, halay, şol 18 ýylda jinnek gel bir zat etdirem halkymyz ýa döwletimiz ýa ýurdumyz üçin. Inni gelecekki ýene de şol 26 ýyl eder ýa. Ýok, ýalama. Ýöne näme üçin şonuň horoz kakalanyýaly şu gaýtalap otylar, 2052-nji ýylda. Täp her biriňiziň aňyňyza, kelleňize pikir goýýarlar. Biz 2052-nji ýyla çelini maşgaly bolup oturjakdyr siziň depäňizde. Siz şoňa razy bolmalysyňyz diýilen pikir goýýarlar ýugoşlyk bilen. Şeňmi? Ine şo pikiri halk garşylyk görkezmän kabul etse siz eýýäm 2052-nji ýyla çeli gul we gyrnak adamlar kabul edin şonu. O ýalan görüňdär berdi. Ene bolan bizim gelip düşen çukurumuz için, ben son için aydiyem, Türkmenistan bir dälhany. Bir sağ adamlaryň ýaşaýan ýurdunu bilir ýazatdan bolma asla mümkinçiligi ýok. Ýöne näme üçin bizde günnelik görýän zadymyz şol, eşidýän zadymyz şol. Halkam ganaglap oty, ýere çöregi ýok, işleri iş ýok, gazanjy ýok, puly ýok, saglygy ýok. Ýöne şonu da hemmezik zady Hudaýa tapşyryp ödetmeli işini etmän oty. Beýle de bir gelensiz bir ýalty, bir ynanjan, şuňaly bir millet bar eken. Özüňizde cehennem, ýurtdaş, men şey diýip aýdy. Çağalyňyzda bir haýpyňyz gelsene. Erti olup kimin guluya gyrnagy bolup ýaşamaly. Onda gerekmi şular ýa gul gyrnagy dogrup bulardyp ýene ýeme ýugdar halan agdyna bermek. Ya eline vermek. Gerekmi? Ine sorag nerede? Inni 2026-njy ýyl nerede? 2052-nji ýyl nerede? Ine şu 26 ýyllap bular Türkmenistan torj etjekler, hemme baýlygy ödeline geçirecekler. Halk galjak gel ýeriň üstünde.
Ondan bulan özlerim han özlerim sultan şon için şular Aşgabat'ı Serencan merýärler. Oň içinde de yer titräni ýykylmasyn diýip şol täze şäher gurulmalylar. Olam 2-3 katly da täp ondan ýokarkylar gurmak bol 48-nji ýylda Yapon seýsmologlar gadagan edipdi. Indi şon için şolar ýaşamaly. O daş töwerekler hiç dem gerekkä şolar. Diňe şol nebit gazy çykarmak üçin mana Hytaý kompaniýalary özleri gelip çykar, özleri akdy wati. Bulara da petir ucunu nanip ya nan ucundan petir dip birce böyle berýärler. Ya 3% ya 5% ähli umumy baýlykdan, ya satyryn baýlykdan. Ine birine ştat gelip diýerdi. Indi 29-na saýlaw ýurtdaşlar. Şolun saýlaw dip atlandyrýan başda men şo oşadyrmak üçin näki alýan ýa saýlaw kim barmaly şotak saýlaw. Hemme büdjet işgärler baraýmaly, olum borjy. Täp soru aýlyk alýar hökümetden. Hemme mugallymlaryň saýlaw komissiýasyna oturup gelmedik adamlaryň adyny bülten atmaly. Bilen borjy. Tamam ertesi gün haýwaý dip olarum ýaşama, ýöne olarum bir zatdan peýdalanýardy. Şo çağalyk enatasynyň pul alýar. Mektep bejermel, on kraskalymal, manetmel, mugallymyň doglan güni bar, direktoriň onyň meni komissiýa gel, aýkara böyle gatkan sanawy. Ine bütün döwlet, millet korrupsiýa batdy. Bir bölük eline emel ýeterler halktan para alýar, eline emel ýetmedikleri başına düşen işi ya özüne derur gerekladi düzeltmek için şoları ertip para berýär. Soňkusyny ýygnaýa qarz alýar, kowal alýar, şo para bilen ýaşalýar ýurt. Kanun işlerine, düýbünle. Inni eger kanun işlemeýän döwletde biz näme üçin şolaryň diýen kanuny tabi bolup ýaşamalyň soragy bardy. Men şu döwletde ýaşap otyr, şolaryň hemme kanunlaryna tabi boyun alýan, ýerine ýetirýän. Aýyňy çalyk ýyşyk bassaň sen basylaýmaly. Ya jerimen tölemeli. Cinayet etmesen güllýäli ýaşaýmaly döwlet. Bizde halky jinayetkarlar jinayete başyny sokup, ýene de soň halkyň depesine şänip döwýärler. Bular suud edilenle de bulardan para alınýar, türme salynanla da o taýda para alınýar, çykanna da amnistiýa edip para bermeli, ýene de gelip ýaşandy, ene çağalyň aladasyny etjek bolsak, ýene de ogurlyk etmeli, jümürlük etmeli, ýa-da barpyna şolara bir ýerden paralar tapyp bermeli. Ine biz gulgurnyk diýen şondan ibaret 21-nji asyrda elbet o eline zynjyr salyp köçelerde taýaklap işleden şeýdi bir işledi ýaly. Näme üçin? Näme üçin? Ýurtdaşlar, sizin bir özüňize sorag berip görek. Näme üçin özüni döwlet diýip atlandyrýan bir ýemede dälhanada 2 sany kurs var. Bir döwletiňki bellen kursu diýe 3 manat 50 tenge. Bilem diňe Gurban Guly on çürük tohumy we şolara ýarlyk kılık edip hyzmat edýärleri degişdi. Olar şo pullan çalyşýarlar, şo pullan işledýärler. Meselem alıp bir ýerden harit getirýärler. Şunu satdylarmy? Manada satýarlar gymmatdan. Ene alınmasa 1 milyon manat şonu getirip magazyny ýa bankdan öder çalyşyp alýarlar. Ene sana gerek bolsa ne? 1 milyonu 350 min dolar. Dep 3 manat 50 tenge olar üçin. Halka bolsa 20 manatdan. Onam ten çalyşyp bileňär. Türkýä işläp berilmez, diýişdirmek edip bir garnaş, bir garny dok, ýurtda ýerine galan çağalar eklejek bolup pul ugrady. O pulam baranyň sulha öwürli. Elinden alınýar. O tak pul barana ugratdy diýen ady bar. O ýa-da Daýda bankysy bilen pullar, dolarlar ene Türkiýede galy, Türkmenistanda bolsa hana o taýda olara ene şo manat tölenýär. O manada da sen näme aljak bahalar gymmatlap aty. Hana bize ene şumar şo Eýranyň urus turalwary gelýän habar, ene ýurduň içine kartoşka da ýok, ýurduň içine soğanam ýok, kelemem ýok, käşirem ýok, hyýarem ýok, pomidorum ýok. Täp hemmesi zady şol Eýranyň getirilýär, esasan arzan bolarsyň. Ana
Ine bizim gelip düşen çukurumuz şol. Innem 29'unda da saýlaw diýip atlandyranyny bulan gemesi, edi belsi. Gördüňizmi şol kandidatlary? Dinlediňizmi? Geldim araňyza. Sizden soradymy? Men ne saýlansam, näme işler edeýin? Siz näme maslahat berýäňiz? Näme tapşyrygyňyz bar? Hey beýerim gördüňizmi? Geçen 35 ýylymda barmyn. Ýoga. Indi şuň kun pursat bar ýurtdaşlar. Men hiç açan sizi köçe çıkın diýip aýdan ýerim ýok. Ýöne şuny aýdýan. Size pursat bar. Öz sözüňizi, gepiňizi göýgertmäge, öz hak hukugyňyza eýe bolmagy. Ine ola mene şu pursat, mene şu saýlawly mesele. Garşy durun. Aýdyn, bize bular ýaly saýlaw gerekken. Biz özümüz kandidatlar çıkaraly. Aramyza gelsin, soň biz kime ses berjegimizi özümüz biler. Soňra şol saýlaw uçastaklaryna da bizim öz wekillerimiz bolmaly. Şol düzgün tertibin bozulmagyny gözlegçilik etmek üçin. Ine vesselam, mesele çözülýär şu bilen. Ýöne şunu etmäge adamlarda gaýrat barmy ýa ýokmy? Ilkinji wagtda men şu ýanky pedagoglara, mugallimlere, mekdepdäki şulara ýerlenýär. Siz nähili naýynsap adamlar, ha? Özüňiz aýdýan, ine Türkmenistanyň gelejegini, ýagny ýaşlaryny terbiýe berýär, ilim okudýar. Edip oturan işiniz ogurlugyň ama beter, agyryndan agyr, şundan agyr jenaýet ýok. Siz halkyň gelejegini öldürip oturdyňyz. Näme ilim bilim berýän otaýdy? Ha? Ýazdan göýdeçeli çagyly paxta meýdanyna. Orta mekdep oturlansaň ola nire gidi? Ha, şonam raýdy. Hemmejiniň arzuwy 90 göterim kakam ýaly Türkiýe gidip işlejek. Ya ejem ýaly Türkiýe gidip işlejek. Täp Türkmenistanyny şu watany, ýurdy, halka hyzmat edýän düşünje halkyň aňyna goýulan akçagylykdan başlar. Gün güýçlenki, gowurga diýişlenki. Hawa ne? Gelip düşen çukurumuz şu. Men siz bilen açyk görleşýän ýurtdaşlar. Biz ýurdun daşyny öz etmeli işimizi giýje günni edip otyr. Ýöne siz haçan öz etmeli işinizi etjek. Ine men alada goýan sorak şu. Haçan akylyňyza aýlan, haçan öz hak hukugyň üçin hereket etjek. Ine ýeri geldi. Şumal siz öz hereketinize başlasaňyz, garşylygyňyzy görkezseňiz, ýerti sizi Ýewrosoýuzam gollar, Amerikasam, İnglislerim kim gerek bolsa şu azat dünýä döwletler hemmesi gollarym kömek etmedi. Täp olary da türkmeniň gadam gerek, nebtem gerek. Ondan biz Ullukan baýlyň üstüne oturan kijijek millet biz kime ananmaly, kime biz yaplanmaly, kimden bir haray gözlemeli, kimden kömek almaly. Ine şu soragyň toplum şuň kun hemmäňiziň öňündedir. Orsiýet diýerliňiz bar, içinde men görýän, dinleýän o ay ine güýçli döwlet, ay ine eýdiýär beý. Ay ho biziň ganymyzy içip oturan orsiýetde. Ol atababalyň döwrüni almaýan, öz gören ýyllarymyzdan başlasa türkmeniň nebiti gady muğdak gitdi, akyp gitdi otak. Türkmeniň näme Haçanyň bäri gady garel kaýanymyň öýüne täsiri kılyança, din Aşgabat bilen Nebitda Krasnovodda ya bilemek marada bağımdı yok mu çarjı bilen. Galyn yerde yoktu. Emel gaz şu yankı öýlerde şol ýakylýan turba bilen gelip yok. Balon bilen satylar, oň bir bahasy 2 manat 63 köpük, onuň şoföri raýlap 5 manatdan qıtrak bolan wagty 10 manatdan satardylar. Kızlar batda şeýledi. Men bilemek beýle kerlerden aýyl. O talary men aýdalır. Ýöne inni şuň kun biziň hak hukukymyza eýlik etmeli wagtymyz geldi. Näçe edem bak. Aýdym da özüňiz oturup pikirlenin. Ýurdun eýesi halk bolýan bolsa, o näçe halkdan beýdin bu baýlanyp çykaryp otyrlar muhtyny. Eselen 5 saý üçin gidip biriniň gapysyna talaban bolmagy hem haýyl hem arazy. Şonu özüňizi bagt diýip hasap edýäňiz bar. Öpdüğünün yanlış düşünce yurttaşlar. Ine şu 29'u sizin önünüzde dur. Men sizden etçe kayışım. Yurttaşlar özünüz oturun, oylanın, özünüze gerek neticeni çıkarın. Ýöne geleceğiniz durşuna garanky, eger sesini çıkarmasaňyz, size mölk gidersiniz, bize mölk gider.
Ýöne 50-nji ýyla çeli sizden öňe çağalarym, aktyklarum gulgurnak bolup meni ölüp gider. Ona meni açyk aýdýan başy bärde giýip oturar zat ýok, biz wah eder ýaly. Bize wah etdilermi halky? Ha? Şunça ýyllar. Gör näçe million ilat ýere sokuldy. Olar o 7 millionyň agyny aşga tykly. Şoň ýartyma ýok, ýurdun içini daşyn hasaplandy. Men ajaly buyurlar millet diýip ýöne köýer aýdymak, men aňyrsyny aýylgan sanlar ýaty. Ýene de bir aýtjakladym, men aýdýan sözlerime gatyrganman. Özüňiz oturundy, özüňize sorag berin. Biz näme etmelidik, näme etmedik? Indi öňümizde näme garaşy? Garaşýan zady men aýdyp berýän. Sesiňiz çykarman oturjak bolsaňyz şu taparam, onda siz 50-nji ýyla çel hemmäňiz gulwa gyrnyk ýygyňyza galala bilen bilelikdi. Siz hiç kim. Eger siz bilen şolar adam şekilli gatnaşýan bolsa, ýa siz adam hasabyny görýän bolsa, insan hasabyny, onu şol konstitusiýada görkezlen proseduralar hemmejin berjaý etmeli. Saýlaw boýunça. Halkyň haky bar bu meselelerde. Halk saýlamaly, özüne gerek istenlik wezipedäki ýol başyny. Hana? Ene meclisiňizden erti onu saýlaw geçirmek näme gerek diýen soraw bardy. Onu aýdaýmaly, "Hey, size şuň boş, erti sizem gelin şuň ornuny." Etdäminden 2 ýyl ol ýanky 2 palataly parlament döretjekdi. 56 adam özü getirip koydu, öz sana boyunca. Soňra görse bolunak milletin içine agzalalyk dörecek, hak hukumy talap etjekler. Derewç onu aýyrdy, halk maslahatyny dikeltine 4000 köýde adam. Kim bolar? Kim taýlady? Kim teklip etdi onu halk maslahatyna? Kim ol? Halkmy ol? Halkyň adyny ana çykyp tribunada bize ol gerek gel, bu gerek gel, halk gülýäli ýaşa, biz gowy ýaşa, al onam, al munam. Ertde özüňi ber. Halk bilen ne işin var? Yönet edilýär. Onam görýän bir dağda öňs berin. Gurban boli, ary bar ýaly her sapar şular ýaly halkyň garşysyna bir çykyş etmeli adamy tribuna minrenni, şolar hökman balkyrlydyr. Gyzlar batly ýa-da nebit dağly. Näme öz Aşgabatyndan çykaryp diýdirenak, ha? Şo toňra bir zat bolsa, bize hiç tat diýemde, hana balkarlar şu hoklan tapdy diýdirjek boli. Ine şeýdip, milletin, halkyň arasyny bölýärler. Bular üçin o bir lewabam adamdan adaşyw da düýbünden oturan, mar bilen bular entägem biraz sowda satdyk gatnaşyklar bolansa, ondan mar bir gadymy topragyň halky, şu taýda oturarlar. Bular akly Aşgabatda aklardan kän ýokarda düşünjeligi. Şo zatlar biraz saklaýar. Häzirim ýurdeklap oturan şo marlylar. Eger şo marly söwdegarlar bolmasa onu Türkmenistan daşy gemir öýleýmeli. Ine bizim gelip düşen çukurymyz şu, men görýän zatlym şu, ýurtdaşlar. Indi 29-na saýlaw. Näme hereket, näil hereket etmeli? Ilkinji edilmeli zat, men pikirim, o wagtda batyra mektep saýlawga şoňa barynda direktoruna da mogollymyna da aýdym. Edip oturan ýa etjek bolýan işiň jenaýy. Bir şulardan hiçdim görem dagym, tanam dagym, bilem dagym. Täzeden ýokary Aşgabatda daňydyň eliňizde turup galyňyz, jaňydyňda aýdym halk närazy, saýlaw täzeden kanun boýunça 2 aý dowamyny geçirmeli. Kandidatlar halkyň özü saýlap seçsin. Öz içinden teklip etsinler. Şunu aýdyp bilersiňiz eti. Gerekken Aşgabatda gitmek ol. Sizin merhemetliğinize arka dağlısyny görlähedine ýurt tutmak gerekken. Öz şo saýlaw geçip uçastaňyzdy, mekteplerde mi, medeniýet öýlerini geçilen şolary barynda aýdym. Binaýyl beýle boldy. Konstitusiýada görkezlenýän şu 2 aý möhlet öňünden belli bolmaly. Näme üçin biz tanamayan, görmeýän, bilmeýän adamlara ses bermeli? Eger şu taýda özüňizde gaýrat tapmasaňyz, onu ömrüňiz begaýrat bolup ötürüp geçirirsiniz. Bizinki aýtmak, netije çykarmak siz bilen ýurtdaşlar. Haçana çelli bäbe giýden ýaly, onu eýtdiň, muny beýdiň, başyňyzdan sypap, daşyňyz gorap, o döwletden bir döwlete helkellär, sizin hak hukukyňyzy gorap. Anony netije sizden näme netije? Hani? Sizin bir türkmençilikde vardyr, ýygyny saçagyny gaýtarmak. Siz näme öz saçagyňyzy anataňyz, maňa gerekkä? Netije yüzlenýär. Halis inni
şu zatlara göz ýetirdim. Erti ýok da şu bizim halkymyz ýetip gitjek. Neberileriniz ýetip gitjek. Ýurt toljak. O baýlyk hemme kişim alyp iýjek. Sizem zat bilmedik ýaly bolup o ýurtdan bu ýurda helkelleşip aýlanyşyp ýöňüz. Ýigitler size degişdi. Ýygyňyzda goýup gaýdan janarlaryňyz kime mähtäç bolup ötdi? Oturun oýlanyň. Bolýar men şu taýdan aňryk geçmeýin diýem. 35 minutda bolup dur ýurtdaş. Başlan. Men öte geçemek. Şoň üçin ötünjem soramak. Sebäp men bar zady egnimde çeke ahyrsaň bir gün aýtmalym, ene çykarmaýdy ötdi. Aýtdy o. Hemme programmalarymyz bar. Taýýarlykly bar ýa. Bellenen möhletde saýlawlar geçirip berel. Halk kimi saýlaýan bolsa özüne hani parlamenti deputaty getirsin. Öz içinden saýlan. Häkimlerim özleri bellesin. Hemmesi adamız bar aýan aşgabatdan adam gelmeler indi. Näme üçin şu zatlara üns berende? Ya gerek gelmese de. Onu aýdym çykşadyň. Ýok, biz gulgurnak bolup ölüp gitjek. O sedem azat galan ömrüňiz bir arkaýyn ýaşaň diýen. Aýdaýyn. Çekinip oturma. Ýogum herekete geçin. Başgaça ýol ýok. Yer ýüzünde ýaşamak üçin hereket etmeli. Ýurtdaşy kim bolaý? Siziň özüňiziň etmeli işiniz hiç kim edip bermeýär. Etmeli işiňden ýekezat öz hak hukukyny goramaly, gelecek nesliniň hak hukukyny goramaly, döwletimizi goramaly. Şo döwletiň ýerasy ýersi baýlyklary olaryň sizinki ýa-siziň gelecek nesillerinizi şolary goramaly. Äsel bolsa şolardan artan süýşen bilen agdyndan galanlar bilen günüzören dolanyp ömür ötürjek bolýarmy, ýaranyjyňlyk edip. Haçan görülipdir bu zat türkmenler. Bolýa, men şu taýda durýan, men bilemek indi 29-njy ýyly çykyş edermi, etmenmi, saglyk ýagdaýym kändir öwürlikler ýöne şu meseleň zerurlygyny bilip ýene degirgedek ekrana çykyp aýdaýyn, öz pikirimi ýetireýin diýdim ýurtdaşlar. Oturun, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Sag bolup, saglykda görüşelim. Hemmeňiziň öňünde sag.